Berkarar watanymyzda gündelik sarp edilýän azyk ekinlerini östürip ýetirmekde, ilaty tergök önleri bilen bökdünsiz üpsün etmekde, ýyladyşgany hojalyklarynyň işine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Bu işlere hususy ulgamyň wekilleriniň hem işçiň gatnaşmagy buýsandyrjydyr. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik ötürmeklige öňüktirilen döwlet syýasatyndan ruhlanyp, diýarymyzyň Libah vilayatynyň hususiýetçileri hem netijeli işleri alyp barýarlar. Bu aýdlanlara bolsa çärji we tranyň çärine ýerleşýän Türkmenistanyň Fenahaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty Altynburgut hususi karhanasynyň döwrap ýyladyşganlar toplumynyň mysanyndan hem aýdyn göz ýetirmek bolýar. 8,5 hektar meýdany eýleýän hususi ýyladyşganlar toplumyny esasan da pomidoryň ýokary hasyl berýän görnüşi ýetişdirilýär. Pomidor nahallary ýörükde gaplarda oturdulyp, öňde bardy tejribeleri we belinen tertipde agrotehnik çärelere laýyklykda berza edilýär. Häzirki wagtda ýyladyşgananyň 4,13 hektaryna pomidor ekilip, şol meýdandan ortaça 800 tonna hasyla garaşylýar. Şu o hojalyk ýylynda ýyladyşgananyň ekin meýdanlarynda badam hasyla ýetişdiriler. Ýyladyşgana hojalygyny döwrümizden öten innowasion enjamlar oturdulyp, ýygy işleriniň aglawy bölegi awtomatik usully kompýuterleriň üstü bilen dolandyrylýar. Ýygy ýetirilýän pomidorlara suw bermek, soğukluk halında mineral dökünler bilen imitlendirmek işleri, şeýle-de ýyladyş ulgamynyň sağlaşygy, ýyladyşganadaky bar bolan kämil enjamlaryň bütegi işine dayanýar. Agrotehnik çäreleriň öz döwründe talaba laýyk geçirilmegi, gök ekinleri edilýän ýygyderli ýygyk, çekilýän ihlasly zähmet ýyladyşgananyň ýokary hasyllygyny üpsün edýär. Ýyladyşgananyň iş hünärmenleri hemişelik bir taraplamydyň şanyny 30 ýyllygynyň ullun toýlanjak halkara paragaçylyk we anysmak ýylyny zähmet üstünliklerine beslemegi öz öňlerinde baş maksat edip goýdular. Sulh karhananyň agdy bir iş hünärmenleri ýurdumyzda telekeçiligi östürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny hasla gowlandyrmak ugrunda alyp barýan tutumly işler üçin türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem de Arkadaly Gahrman Terdanymyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar.